Esselamu Aleyküm, hormatly vatandaşlar. Aramda köp vaat düştü. O efirdeki çıkışlarımız birazcık saklamalı olduk. Sorapsınız, devlet nerede, devletim var. İş bilen şu vaat. Biraz iş köprek. Şoň üçin sonra o da çıkar, bile de çıkar. Benim işim köp boldy. Şu yaz aylary berde Germaniýada köp nemelerge meriperiýatiýelere gatnaşmaly bolduk. Ýakynda şol fevral aýynda bolup geçen wagty ýer titreme sebäpli Türkmen Asosiasiýa Türkmen Hereketiň inisiativasi bilen bir ulukan konsert geçirildi. Humanitarny girdeci şol yer titremeli helak bolanlaryň ýagdaýyna kömek diýip elan edildi we ol ýakyn wagtyň içinde şo ýörüte fond we Ýewropada şoň üstünden şo Siriýa we Türkiýe uğradılar. Şu zatlarda biz inisiativa Türkmen, Gaýtalyan Türkmen Hereketiň inisiativasy boldy we berdäki Germaniýadaky kollegalarymyz poddeşka berdi. Nemsler tarapyndan poddeşkalyk we şonu ulukan konsert geçirdik. Şu zatlar geçýänçe birazjyk wagtymyz bolmady. Garaşypsyňyz na efire çıkýas şun. Men size 3 tane soru bilen şun bir gurun vermek isleýän biraz Türkmenistan arada we şu nememiň ady, temamyň ady, şun temamyň ady Türkmenistan diktatura kime gerek? Birinji soru dünýädäki bolup geçen şylşyrynda ýagdaýlar, uruşlar, fiýasat we Türkmen diktaturasyna onuň nähili peýdasy bar? Birinji sorumyz. Ikinji sorumyz, diktatura, Türkmen galy, fiýasat. Şoňa seredeliň. Üçüncü wapros, Türkmenler bir taraplyk alıp nähili durmuşda ýaşadylar we bir taraplyk olara nähili täsir etdi. Türkmen nesillerinde. Üç mesele seredeliň. Gysgaça şu wagtky bolup geçen ýagdaýlara synaşyp ören aýrytlaýjy uruş diýär Ukrainada. Bu uruşun arkasında ulukan döwletler dur, adalet dur, bir tarapyndan beýlek tarapyndan da adam zada garşy wagşy gylyk käfiýetli ogry kirdaplan fiýasaty durýar. Nişi aralykda bolup geçen uruş Ukraina territoriýasyna bolup geçen Ukrainany ören goýulýan. Şähermen Ukrainada okudum, Kharkov şäherinde. Meniň çağdam Çernigov oblastynda, Kiýew bolay. Şoň üçin otaýlarynam goýulýan we Donbass'a biz maşalamyz bilen 2 ýyl ola ýaşatdyk Rubern şäherinde. Severdonetsk şäherinde orta ulukan объединение alotdy. Men diplom işim barada praktika geçip şo kapralakdan производство barada da diplom işimi ýazyp institutda şonu защищать etdim. Donbass'am bilen Dneprodzeržinskiyni, Dnepropetrovskiyni, Krym'y, çar tarapyny, Lwow'dan geçip gördük. Jopdan.
bu nime taraf, Slovakya taraf. Çar tarafını bilýän men Ukraina. Adamlaryny, kılık kıyafetini, hemmesini üren gowy tanıyan. Men gynanýan şo bolup geçýän atlara. Ya, o ülke ören bay ülke, kömüre, demire, o hocalyk önümlerine buğday, şekermi, beýlek zatlarmy, pataka alýadyk bir konditor fabrik üçin, o süýji önümler üçin. Ulokan bir nimeň Sovet Soýuzynyň bay bir nimesi de şol Ukraina hem ekonomik tarapdan, alım tarapdan, hemme tarapdan. Şoň bir ödeni, şoň bir ýüregi diýsen ýalňyşmaýan da. Dogry Rossiýa uly ýer ulokan bir territoriýasy bar, baýlygy bar. Emma Ukrainanyň halka berýän bu nimesi, halklara berýän peýdasy, baýlygy, ummasy anlaşına göz yetmez. Ya, şo SSR döwründe. Emma bu zatlar soň SSR ýykylanmaň paýlaşyk boldy, herkim ýödüne gereni, öz isleýänini, gerenem däl, öz isleýänini goparjak, aljak bolup synaşdylar. Ukrainany ýykjak bolurlar, ýumurjak bolurlar, etleýle edip ahir soň urşa getirdiler-de. Indi bu urşa Ukrainada bilen Rossiýanyň arasynda gutormady. Sebäp näme diýende, dünýädäki jemgyýetler, gurumlar adalatyň tarapynda durýan dünýä jemgyýetleri düşünülür, näme bolup geçýär. Ýa, ahir soňy Ukraina kömegi geldiler. Indi şu men o urşun senaryosyny aýtyp oturjak däse, herkim öz bilýänler, bilmese sonra gurlaşır o arada. Näme üçin şu ne haýsy tarapdan Türkmenistanyň diktaturasyna şu urşun peýdasy bar. Hatda Siriýada urşun we beýleki ýurtlarda urşun. Şularyň hemmesiniň näme peýdasy ol diktator Berdimuhammedow ogluny şoň durşuny şoň maşgalasyna da olar şo Türkmenistany urup ýaryp öýleri ýykyp olar bomba bilen ýykanokda buldozer bilen ýykýarlar. Adamlaryň öýüni ýykýar. O da urşun bir görnüşi de. Siýasy urş adamlara garşy. O şeýdip 2 milyon adam Türkmenistanyň içinden çykmana mecbur etdiler. Ana şu Ukraina'dan 2 milyon adam çykdy urş sebäpli. Türkmenistandan şol politika, siýasat sebäpli 2 milyon adam gaçyp çykdy. Ondan känler. Şu wagt diýerler, galan orta 1,5 milyon galanlar ýaşylyp mana habar getirýärler. Indi şu näme üçin şu wagtlar bolup dur, çykyp dur, öýler ýykylyp dur ýa edenetdilik Türkmenistana. Şuňa Türkmenistanyň diktatory Berdimuhammedow ondan ki Niýazowň peýdalanýady şu dünýädäki bolup geçýän dartgynlyklardan, siýasatdan. Olar şu ýerde näçe dartgynlyk bolsa, şu ýerde dünýäde näçe urş bolsa, bizden siýasatçylaryň şekilýän diýip begenýärdiler. Ýani meselem Saparmat döwründe bu näme bardy, bu Taliban tarapy. Soň ol näme bilen bu Kaddafi, o beýleki Mubarak wady, Saddam Hüseyin şolar ýetikdi de dünýä siýasatçylarynyň Saparmatda elligen okdy. O şur etmedi Saparmatda. Häzirem Türkmen diktaturasy şoňa o şur eten okda şu wagt. Indi şu taýda söwüş utormasa Türkmen diktaturasyna täsir etjek zat ýok. Indi şu taýdan opat goýulýanda ikinji nämeге geçelim. Gaz meselesine, şu Kitay meselesine. Şol may aýyna Orta Aziýa respublikalarynyň prezidentleri samit geçirdiler. Ilgap, kerhili bolmajyn olup gittiler Kitaýa, o ýerde olar kabul etdiler. Herkimiň öz samolyoty kabul etdiler, o taýda geçirdiler. Samit, indi buna Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. O Türkmenistanyň
nelegitimli prezidenti. Türkmenistan'ın prezidenti derler, şöyle oturan garanti. Şu garantinin üstünden Türkmenistan'ın resursunu, gazını ve beyleki resursunu uğurlap oturuyorlar. Daşına satıp oturuyorlar, kazancı da oturuyorlar, bayağı milyarder olup oturuyorlar, oligarklar. Yine şu gazlıydık da. Yine şu samida Serdar'ın katnaşan dövründe bana bir informasiya geldi. Şu tada ilan ediptirler. Türkmenistan geçen yıl Kıtay'a 12 milyar uğrak dolar meşhuruna gaz satıptır deydiler de. Yine şu tada şu Kıtay'ın diye 40% uğrak, 40% uğrak şu Kıtay'a umumi gerek olan gazın meşhurunu Türkmenistan biriye diye de. Yine şu tada bu siyasi bir yanı var. Yine de adamın ünsün vermek için. Şon 40%'ini alıp görün Kıtay'ın 1,5 milyar halkı var. Şonu 40% derle gönü yarısını alalım. Yarısından azırak olsun. 700 milyon halkı var. 700 milyon halkın iş yeri, kuhnesi, o zavod fabrikler, inşaatlan hemmesini üstüne çıkıp oradan ne açık adı vermeli şunu. Yine şunu fikir edip görmeli. Yani şunun hesabını çıkarmalı. O tayda gaz doğru bir meçhveri, mesela diyeli neçe milyar kubometri, şu registrasyon edip şunu uğradıyorlar da şunu pulunu alıyorlar. Onun artığının hesabı başka yerde yürütülüyor. Onu biz biliyoruz, onu ehil diyenlerle. Nişedip gaz, Türkmenistan'ın gazı, şu Türkmenistan'ın siyasetinin kulminasyası meselesi şu Türkmen gazı bilen çözülüyor. Şu Türkmenistan'da siyaset yok. Türkmenistan dünya siyasetinde yok. Yani Türkmenistan şu dünya siyasetine dahil edip saklayanlar Türkmen'in gazı. Türkmen'in gazını uğurlayanlar, satıyorlar, bayiyorlar daşındaki, ul devletlerdeki oturan çinovnikler. Şeydiven Türkmenistan naki diktatör özünü saklap otur şolun nemesi bilen, dahili bilen, Türkmen gazına olan dahili bilen. Başka da değil. Türkmen gazı vardı da bu ölüm sebebi, bu ulu meselede. Üçüncü soruya geçelim. Türkmenler bir taraflık Türkmenistan'ın Türkmenlerin ağına ne tesir etti? Türkmen rejimi propagandanı halka karşı başladı ulandı. Propaganda demek Saparmadın propagandası. Saparmadın propagandasının esası özünü yani kasam bilen bar Türkmenlerin ağını almak istedi. Bar Türkmenleri aygasına almak istedi. Bar yerim şuyresin, uğrasin, kul olsun yedirdi. Men hemmeğinin üstünlüğüydü. Ana şu Türk Saparmat ne yazıfın siyasetinin halk içindeki siyasetinin, Türkmenistan içindeki siyasetinin en yukarı kulminasyası kasam. Buna yaşlarım, mektep okuyucuları, iş yerler, zavod fabriklerdeki офицерлер Министерства внутренних дел, национальной безопасности, Министерства обороны, hemmesi akademiya şimdi kasama oturdunuz bağırınız. Ne hemşine okudunuz kasamı? Ne ona yettiniz şu an? İnne hakikatten geleceğiniz uğra o tüksün. Şu kasama okanlara gelmeyin şöyle.
Türkmenistan'ı yitirdiğiniz şeydi. Bundan başka ikinci bir Sapar Murat Niyazov'un yürüdüğün siyaseti bazılarda kulluğu edeyen armedaki eskerlerin arasında sen daşı oldu, sen marlı, sen şehirci oldu, sen Balkanlı, sen ahallı. Şu siyasadan yürüdün Sapar Murat'ın rejimi. Şunu has yitiledip yürüdün. Türkmenler şeydi birbirinden bölüp zınıp ayırmak istediler. Yigrenç döretmek istediler. Dörettüler onu. Neticesi. Bunu köp ayda oturmayın. Neticesine hem vardı şu vat şu. Şimdi şu vat şu Türkmenistan'a 90. yılın başından doğan adamlar bir 30 yaşlı edermen şu vat diyen vatı da onu. Bunun anında neyme var? Yankı Kasım var. Sapar Murat'ın siyaseti var. Yankı sen Balkanlı, sen Marlı, sen Şerjoli, sen Ahallı, sen Daşoğlu. İkinci şu var. Yani hiç kim şu taydan geleymesin. Yani olur gelenden başka biri gelsin. Bir necis gelsin, onun şolor gelmesin. Türkmenistan'ı öğretmesin. Diyen ağın fikir. Şu yaşlılığın kendisinde başı var. Yaşlılığın kendisinde var. Şeydi Türkmenistan dargıdı devrida oldu da şu var. Halkın ağınına görüş meselesi dören ok. Kimde de olsa bir yerde bağdır. Yok diyecek de 100%. Kimde de olsa bağdır. Seyahatname diyende 3500 adamın içinde de offshore rejimde saklananlarına şu tayda şu kaptanına neme vardır offshore rejimin içinde kim bolup gören orada bilyanlar ştrafno izolator. On kaptana doğru kildiğim vardır. Liman arayan karşısında. Şu kildiğimin içinde görüş gidiyordu. Bütün rejime karşı savaş gidiyordu. Şu yerde dördü Türkmen hareket. Yani Asasatsa Демократическое движение Türkmen hareket. Международная ассоциация. Bunun tekliği bilen международный humanitarный konsertleşilip şu yemede, yer titremede helak olan adamlar için bu fond var şu pulu uğradılar. Nerede döredi? Zınnanın içinde. Şunun için sizin içinizde de görüş yoktur diyecekler. Vatandaşlar, bazı içinizde. Hakiki adamlar var. Hakiki fikirli adamlar var. İniştayda yankı urşu seyredip gördük. Urşun neticesiyle devam edecek inniki siyaset. Şu urşun ne neticesi olsa dünya siyaseti şunun devam eder. Kim ne medise diyorsun? İnnovatı geldi. Dünya yüklemeli. Dünya yüklemeli. Bundan 100 yıl oğlum yüklettir. Şu an 2023 yıl olsa 2024 yılda Türkmenistan'a Frondan koşunlar gelip Türkmenistan'a Respublika deyip ilan ediptir. 100 yıl öyle yani şunun sonra. 100 yıllardan yükleyemem. Erbağ'ın öyle vakti var. Ne diye o Tuğdan'a öyle vaktinde bir şey diye. Yani şun bir başladı bir Tuğdan'a. Türkmenistan'a şu urşun neticesi tesir edecek. Yani şun için bir kendi gürleyip oturup kendi onunla demede oturun haceti yoktu. O sebebi yeketek adamdan dinleyeni siyasetçiden şu kulağını yanlanıya urş. Bu nemede kakos giyesi dambasını yıkıttırlar, su kovastırtırlar bütün
o regionu. Adamlar ölüptür, hayvanlar ölüptür, öýüler yıkılıptır. Dil Sapar Murat Niyazov'un Kurban Berdi Muhammedov'un Türkmen'in öýünü kişi bilen işi. Bilmeseniz men size ayıp berýän şonu. Netice. Şu 3 dağda seyrettikler şu wagtçy. Bizim daşky siýasatynyň kulminatsiýasy Türkmen gazy bilen bagly, şoň satyrşy bilen bagly. Hawa ilk başta hawa dünyadaki siyasata seyrettik, ikinci gaza seyrettik, üçüncü Türkmen'in ağına seyrettik. Bizim ağımız näme? Var da. Fikrimiz näme var da bizim Türkmen'den? Ol garşyk, çünkü onu bozanan Türkmenistan'daki diktatura. Sapar Murat Niyazov'un kasamy Berdi Muhammed'in wallisi ol bir näme däbir ýuňjyň adamda. Tiş bu dünyada bolar ýaly adam göremok biz. Çenden aşa ýuňjyň. Gophan. Indi buň ogly Süpükhan. Bu onça da yok. Bununla hiçbir näme de yok, şekilem yok, siýasatam yok, görüşem yok. Anında hiç tat yok bu oğlanın, yaş oğlanın. Yani bunu şu taydaki garanti hükmünde ulanyalar. Prezident diyorlar, garanti prezident değil. On saylanşan prezident değil. On ne legitimli, konstitusyada ne legitimli. O siyah neme, 17. yıldaki neme geçirilen bu varam ne legitimli. O Berdi Muhammed'in öyle 7 yıl oturup sonra oğlunu getirdi. Ödünü deyip oturdular sen, hemen kabul edem sen bu var mı konstitusyon gideler. Oğlunu getirdi. Şu latlan iyiden yapma için, üntün bölme için ve şu uç sebepli bir şu tayda oturur, Türkmenistan talar, o tayda ulu devletin dairiyesine girer, gaz verir, olan bizi gorar, olmasa beyle kovarar deyip de. İnni gora oturdu, bitti mesele. O at için goranı. Doğru gaz meselesinde dava olup biler. O taydaki dava anzat çözülüyor. Kürdün arasındaki dava olup bilen tekniski ve ekonomiski hasat bilen çözülüyor. Onu çözmek kıyın değil onu. Kıtay'ın arasında Türkmenistan'ın gelecek pravительствonun arasında hiç problem olup bilmez. Kıtay gazını alır durur. Yönetüler, yönü Türkmen halkı bilir neyse gaz gidiyor, neyse gazıl pulu geliyor Türkmenistan'a. O mesele şeyler. Bir de Cemlal'in şu tayda şu bizi neyse gördüğüm mi? Böldüler, yeniştiler, urdular, ayak aşağına bastılar, kasam okuttular, hemen adamı uğrasın, yok olsun getirdiler. Şu zatlardan bizi alıp çıkacaklar. Türkmen halkının statüsü, tarihten gelen statüsü. Türkmen halkının dünyada görkeden edermenlikleri, Alparslan Bey ve Beyleklem. Ya, daş oldum diye oturmağın, ahalam diye oturmağın, Balkan'ın hemmeniz bir. Men şoň üçin hemmeniz bir bolun ve Türkmen Halk Respublikasyny gurnalyň diýip men şunu size düşünürip oturýan her gerek aýdamdaýdy. Biz dine Türkmen Halk Respublikasyny gurnap birege daş oldum diýmeler, çärjegim diýmeler, maram diýmeler, ahallym diýmeler, balka hemmemiz bir diýmeli. Ana biz şonu gelecek ki Türkmenin nesillerine bir ulukan avadan vatan kurup bilyas. Şolar gelip dünyaya gelip yaşasın ve bu dünyada Türkmenistan'ın avrayını bundan metre ötürsün. Türkmenler gitmesin. Şoň üçin näme gerek? Gurnamak Türkmen Halk Respublikasyny gurnamak gerek. Biz onu gurnarız. Anamda olun, garaşın adamlar. Ama hemmede Asosiasiýasiýa Türkmen Demokratik Hareketi'nin adından köp salam, jantaglyk maşgala avadançylygyny ardy edýän. Ýene bir gezek gaýtalýan, biz bu wagtlaýynça
kesilişi nimemiz, efirimiz yakında devletem devam eder, bilede devam eder. O problemalarımız olur ağır problema değil, şu işi östürmek için bolan problema. Türkmen hareketi işini östürmek için bolan problemaları çözdük ve onu çözüp oturuyor seyirlerim. Hemen o yürekli de oturuyor. İnne keyfiyle de görüşen çok köp sağ olun, hormatly vatandaşlar.